Häkimetler hususy maldarçylyk hojalyklarynyň arzan et talap edýär. Täze ýylyň öňü syrasyna Liverpool aýatyna hususy maldarçylyk hojalyklary döwleti arzan bahadan et tawşyrmaga mejbur edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji dekabrda Sewitden maglumat berdi. Bu talap goýun geçi düýe we sygyr saklaýan hususy hojalyklary degişli bolup döwleti degişli sewda edaralary olardan etiň 1 kilogramynyň bahasyny 26 manatdan satyn alýarlar. Ödegine hususy hojalyklardan satyn alynan et önümleri Sewitiň bazarlaryna we sewda merkezlerine 30 manatdan sarf edicileri hödürlenýär. Muňa garamazdan habarçymyzyň maglumatlaryna görä Sewit bazarlaryna 1 kilogram jylky etiň bahasy 80 manada çenli çykýar. Fara we Trawna Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir maldarçylyk hojalygynyň eýesi Juma geldiğiniň sözlerine görä häkimetler her 10 waş sygyr üçin maldarlardan 120 kilogram töwereklerini arzan et tawşyrmagy talap edýär. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä häkimetleriň et talaby o barçynlarynyň üstü bilen maldarçylyk hojalyklarynyň dikkatyna ýetirilýär. Her gün haýwat, her gün batyş edýärler diýip Juma geldi. Habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bayramçylygyň öňü syrasyna häkimetleriň hususy hojalyklardan edýän et talaplary Türkmen hökümetiniň bazarlarda narh gödäwçiligini güýçlendirýän mahaly ýerine ýetirilýär. Munyň bilen baglykda Türkmen hökümetiniň başlygynyň maliýe we ykdysadyýet budugyny gödäwçilik edýän urunmasary Serdar Berdimuhammedow soňky günlerde Sewit bazarlaryna aýlanýar. Azatlygyň ikinji habarçysy Türkmenabadyň bazarlaryna et tekçelerini etin goşa bahasynyň bardygyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä hususy gassaplaryň sewda tekçelerini etin 1 kilogramynyň bahasy 35 manat tökmüne görkezilýär. Ýöne etin kilosy 64 manatdan sarf edicilere satylýar. Etin goşa bahasy bilen bagly ýagdaýlar häkimetleriň narh gödäwçiligi bilen bagly alyp barýan tagyllarynyň dowam edýän wagtlaryna gawat gelýär. Häkimetler bahalary gödäwçilik etjek bolýarlar. Satyjylar harydyň narhyny sorasaň bir baha aýdýarlar. Satyn aljak bolsaň başga bir baha aýdýarlar diýip bir alyjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bazar satyjylar etiň bahasynyň emeli arzanladyrmagyny makullamaýarlar. Olar eti gymmat bahadan satyn alyp arzan satmagy göwnemeýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenabadyň bir bazaryna 13-nji dekabrda arzan bahadan et önümleriniň peýda bolanyny habar berdiler. Şonu 1 kilogram et 35 manatdan satyp çykaryldy. Arzan etiň xaridary köp boldy. Türkmenistanyň ykdysady krizisiniň ýyl-ýyldan ýitileşmegi bilen ýurtda ilatyň et üpçünçiligi agyrlaşdy. Soňky ýyllarda ýurdun dürli sewitlerine etiň bahasynyň 100 manada çenli çykan wagtlary boldy. Bu aralykda halkara statistika neşirleri BMG-nyň azyk we oba hojalyk guramasynyň sanlaryna salgylanyp dünýäniň dürli ýurtlaryna, şol sany Türkmenistanyň etiň sarf edilişiniň möçberleri barada maglumat taýýarlady. Düýbi Britaniýada ýerleşen Global Change Data Lab non-profit guramasynyň One World in Data taslamasy Türkmenistanyň ilatyň et önümlerini sarf etmekdäki meýilleriň ýyllara görä üýtgeýişi barada statistiki maglumatlary taýýarlady. Neşiriň maglumatlaryna görä Türkmenistana sarf edilýän et önümleriniň möçberi garaşsyzlygyň ilkinji ýyllary bilen deňeşdirilenine soňky 25 ýylyň dowamynda ýokarlany. Türkmenistan ilatyň sarf edýän et önümleriniň möçberi 92-nji ýyl bilen deňeşdirilenine 2017-nji ýylda 67% ýokarlanypdyr. 1992-nji ýylda Türkmenistana adam başyna sarf edilen etiň möçberi 1 ýylyň dowamynda 36 kilograma deň bolan bolsa, bu san 2017-nji ýylda 60 kilogramdan geçipdir. Progress Nokot online olma analitiki neşiriniň statistikalara sargylanyp ýazmagyna görä 2017-nji ýylda türkmenler ýylyň dowamyny adam başyna ortaça 63 kilogram töweregini et önümine sarf edipdir. Sanlara görä Türkmenistanyň 1 ýylyň dowamyna adam başyna 29 kilogram sygyr eti, 26 kilogram goýun eti, 4,5 kilogram towuk eti, 2,9 kilogram deňiz önümleri we 300 gram doňuz eti sarf edilipdir. Türkmenistanyň et önümleriniň sarf edilişindäki meýiller 1992-nji ýyldan 97-nji ýyla çenli pesa gaçypdyr. Garaşsyzlygyň has ýerki ýyllaryna ýurt boýunça adam başyna ortaça 36 kilogram et sarf edilen bolsa, bu san 97-nji ýylda ortaça 25 kilogramy çenli aşaklapdyr. Ma'lum bolan sanlara görä Türkmenistanyň şu wagtda çenli iň köp mukdarda et önümleri 2017-nji ýylda sarf edilipdir. BMG-nyň azyk we oba hojalyk guramasynyň sanlarynyň çen tutulsa, Merkezi Aziýada täjikler iň az mukdarda et önümlerini sarf edýär. 4 ýyl mundan ozal bu ýurtda 1 ýylyň dowamyna adam başyna 17 kilogram et sarf edilipdir. Sewitde iň köp mukdarda et önümlerini gazaklar sarf edýär. Sanlara görä Gazawastanlar 1 ýylda adam başyna 69 kilogram et önümini sarf edipdir. Türkmenistanyň günorta günne gorgonuşda Awganystanyň halky 1 ýylyň dowamyna adam başyna ortaça 8 kilogram et ýypdir. 2017-nji ýyldan soňky sanlar el ýeterli däl. Ýöne geçen 4 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna Türkmenistanyň etiň bahasy ýygyderli gymmatlady.